Sermaye davalarını çözýän halkary merkez Russiýanyň mobil operatory MTS-iň Türkmenistana garşy eden şikayetlerine seretmek işlerini tamamlady. 14-nji iýunda guramanyň web saytynda peýda bolan habarda suwdyň soňky karary ma'lum edilmedi. Ýöne bu işde Türkmenistanyň gorap çykyş eden Squire Payton Box ýuridik kärhanasynyň 15-nji iýunda ýaýradan beýanatynda öz müşterisiniň ýeňis gazanandygyny ýykdylýar. MTS Türkmenistan mobil operatory öz işini 2017-nji ýylyň sentýabrynda toktatdy. Sebäbi Türkmenistan mobil operatorynyň ýygyllyklary ulanmak baradaky ygtyýarnamasynyň möhletini uzaltmakdan ýüze wurdy. Yapylan wagtynda onuň 1,7 million abunachysy bardy. 2018-nji ýylyň iýulynda Rus kompaniýasy Türkmenistanyň häkimetlerini özüniň MTS Türkmenistan kompaniýasyny ýurtdan gysyp çykarmakda aýplady we Dünýä Bankynyň ýanyndaky maýa goýumlary degişli dawalara seredýän halkary merkezine ýüz tutdy. MTS kadet işini açmazından ozal çeken itkisinin ağzından 750 milyon dollar töweregi bolandygyny çaklady. Ýöne soň 2019-njy ýylda kompaniýanyň çeken itkilerini 1,5 milyard dollar diýip çaklaýandygy ma'lum boldy. Sermaye dawalaryny çözýän halkary merkeziň munyň bilen bagly çap eden maglumatyna görä, degişli kadet işi 2018-nji ýylyň 10-njy awgustynda hasaba alyndy we 2023-nji ýylyň 14-nji iýunynda tamamlandy. Emma resmi maglumatda suwdyň gelen karary aýdynlaşdyrylmaýar. Ýöne Squire Payton Box ýuridik kärhanasynyň maglumatyna laýyklykda kadetiň Türkmenistana garşy bildirilýän talaplaryň ählisini ýatyrmak baradaky karary esasynda Türkmenistana 11 milyon dollardan gowrak kanuny töleg we araçylyk çykdyjylary berilmeli edilipdir. Türkmen häkimetleri we media teristleri hem bu barada maglumat bermeýärler. Daşoğuz velayetinin häkimetleri Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 16-njy iýunda sebite etmegine garaşylýan saparyna güýçlü depkinde taýýarlyk görýärler. Döwlet başçylygynyň sebitde galla orawynyň depkini bilen tanışmagyna garaşylýar. Sapara görülýän taýýarlyklaryň çäginde giň gerimli arasaçylyk işleri bilen bir hatarda oba hojalyk tehnikalary berk barlygdan geçirilýär. Bu gedek prezidentiň sapary döwrüne uly aýdymsaz şäheresiniň geçirilmegine garaşylmaýar. Ýöne gije günni ýowurlar geçirilýär. Arasaçylyk tehnikalary dyňgysyz işleýär. Dip Azatlyk radiosynyň ýagdaýlardan habarly çeşmesi 16-njy iýunda aýtdy. Prezidentiň görogly we boldumsaz etraplaryndaky buğdoy meýdanlaryna baryp görmegine garaşylýar. Munyň üçin etraplaryň bol hasylly buğdoy meýdanlary saýlanyp alınıp, bu ýerlerde de taýýarlyk we arasaçylyk işleri dowam edýär. Şeýlede döwlet başçylygynyň baryp görjek buğdoy meýdanlarynda goýuljak 10 sany buğdoy orýan kombayn hem saýlanyp alyndy. Çeşmämiz welaýatdaky iň täze kombaynlarda aýdylýan bu tehnikalaryň prezidentiň ýörite goro gullugy tarapyndan berk barlygdan geçirilendigini aýdýar. Bu kombaynlar welaýatyň merkezi oba hyzmat kärhanasynyň bir garajynda ýerleşdirildi. Olara kanun goraýjy edaralaryň şol sanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işärleri gözegçilik edýär diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Mundan başga da sebit häkimetleri prezident bilen söhbetdeş boljak gallaçy daýhanlary we kombaynçylary hem saýlap aldylar. Olar welaýatyň medeniýet we teleradio gepleşikleri bölümleriniň söz ustatlary we rejissörler tarapyndan ýörite taýýarlyk okuwundan geçirilýär. Olara özlerini nädip alyp barmaldyklary, näme gürlemeldikleri we näme gürlemeli däldikleri öwredilýär. Diýip çeşmämiz bellidi. Welaýatyň oba hyzmat edarasynyň bir işäriniň azatlygyny sebitdäki habarçysyna gurrun bermegine görä, prezidentiň bu saparynyň dowamında kombaynçylara telewizorlaryň sowat berilmegine hem garaşylýar. Ýöne bu telewizorlaryň pulu kombaynçylaryň özlerinden ýygnalýar. Azatlyk bu barada welaýat häkimliginden we oba hyzmat edarasyndan kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne ýatlasak mundan ozalky ýyllarda da kärenetçilere hem de uruş we tyl veteranlaryna beriljek sowatlar üçin olaryň özlerinden pul ýygnalýandygy ma'lum bolupdy. Adatça bolşýaly türkmen häkimetleri we berk döwlet gödäwçiligindäki medpugat serişdeleri prezidentiň sebit etmegine garaşylýan bu sapary barada maglumat bermeýärler. Ýöne adatça şeýle taýýarlyklar prezidentiň ýa-da ýokary derejeli döwlet emeldarynyň sebitleri etmegine garaşylýan saparlarynyň öňü syrasynda
ýyllarda bolup geçýär. Galy bersede bu taýýarlyklar prezidentiň Balkan welaýatynyň Gyzylarwat etrafynda görnüşinden ýörüýte saýlanyp alynan bol hasyrly buğday meýdanynda galla orownyň depkini bilen tanışmagynyň ýygyanyna gabat geldi. Döwlet telewizionyasy 13-nji iýunda Gyzylarwatda bol hasyldan ýaňa tas dökülip oturan buğday meýdanlaryny, olaryň gyrasynda hatara düzülen kombaynlary görkezdi. Resmi medeniýetiň bu habarlaryndan tapawutlykda Türkmenistanyň dürli sewitlerinde, şol sanda Lewap we Mar welaýatlarynda gallaçy kärenetçiler bu ýyl hasylyň pes bolandygyny aýdyp, dowam edýän orok mögsüminde özleriniň plan boşnamalaryny dolup bilmendiklerini aýdýarlar. Azatlygyň Mardak habarçysy özüniň baryp gören ýerlerinde buğday meýdanlarynyň ençemesini gamyş basandygyny aýtdy. Gallaçylar pes hasyly gyş faslyň sowuk gelmege, ekerançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi we ýylyň dowamında ygalyň az bolmagy bilen ilteşdirýärler. Maýyň ahirlerinde Balkanyň häkimetleriniň resmi taýdan galla orowyna girişmek dawarasyny geçirmek üçin bol hasylly galla meýdanlaryny tapmakda kösenýändikleri ma'lum bolupdy. Galla orowyna ýurduň Lewap, Mar we Ahal welaýatlarynda 2-nji iýunda, Daşoz we Balkan welaýatlarynda 9-njy iýunda girişildi. Türkmenistanda şu ýyl ýurt boýunça 690 000 hektar meýdandan 1.400 000 tonna buğday hasylyny almak gözüňünde tutulýar. Kadar dengiziniň boýundaky Gowlumaýak, Gyýanly, Garaboğaz şäherlerinde we Türkmenbaşynyň töweregindäki käbir ýerlerde suwa düşmek we umumyň dengiz kenaryna barmak gadagan edilýär. Yerli ýylatyň yssyk howada dengizden näme sebäpli peýdalanyp bilmeýänligini düşündirmeýän häkimetler käbir ýerlerde onlarça kilometr kenary ýaky meýdany ýapmak boýunça iş alyp barýarlar. Gowlumaýakda we Gyýanlyda deniz almagy gelýänler üçin kiçi mihmanhanalar we mihman öýleriniň ençemeti bar. Deniz boýundaky bu ýaşaýyş nokatlarynda deniz almak üçin başga welaýatlardan barýanlar yssyda suwa düşüp bilmeýärler. Munyň gadagandygyny aýdýan yerli häkimetler sebäbini düşündirmeýärler. Bu arada gurrun beren habarçymyz, kimler suwa düşmek üçin para bermäge tinançýan bolsa, käbirleriň awtologly kenar boýundaky uzak aralyga gidip çola yerleri gözleýänligini aýdýar. Adamlar para berip suwa düşmäge ruhsat alýarlar. Dengiziň şäherden uzak kenarlaryna ulogly gidip suwa düşýän adamlar hem bar. Olary polisiýa ýerlap tapýar we jerime töledýär. Dip habarçymyz aýtdy. Ol Türkmenbaşynyň töwereginde hem suwa düşmegiň gadagan edilýändigini aýdýar. Ençime ýerde koronavirus sebäpli çäklendirmeler döwründe dikilen suwa düşmek gadagançylygy baradaky bildirişler henüýem aýrylmandyr. Polisiýanyň patrullary kenar ýakasynda suwdan 30 metr aralykda gözegçilik edýär we suwa gark bolanlar köp diýen bahanasy bilen adamlary kowýar. Suwa düşmek we umumyň dengiziň golayna barmak gadagan edilen ýaşaýyş nokatlarynyň ýene biri Garaboğaz şäheri. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrafynda ýerleşen bu şäherde ýurdun tebiği hemik eserişdelerini öndürýän önümçilik deshalary ýerleşýär. Habarçymyz Garaboğazyň golaýynda deniz terket flotunyň hem ýerleşýänligini belleýär. Deniz terket flotu var. Kazakstan bilen terkede golay ýerde. Bu ýerde Covid'den öň hem 30 kilometr giňişliginde suwa düşürmeýärdiler. Suw hapa diýärdiler. Şeýlede hopsuzlyk sebäpli terket zonasy diýip kenar ýakasyna göýbermeýärdiler. Dip habarçymyz aýtdy. Garaboğazda suwa düşmek gadagançylygy barada Türkmen News neşri hem habar berýär. Garaşsyz neşri Türkmenistanyň Garaboğaz şäherinde Covid-19 pandemiýasy wagtynda gerdilen dengizde yüzmegi gadagan edýän düzgünüň dowam etdirilýändigini belläp, serketçileriň golaýdaky serket ýaka territoriýasyny hasta giňeltmek boýunça iş alyp barýanlygyny habar berýär. Türkmen News öz çeşmesine salgylanyp, serketçileriň döwlet serkedini 45 kilometr çenli giňeldendigini we 3 metr çuňlukda çukur gazyp deniz bilen kenar ýakasyndan geçýän ýoluň arasynda tikenek simleri oturdanlygyny ýazýar. Bu esasan balıkçıların avtologlarda kenara barıp gaýyklaryny garşy alyp bilmezligi üçin edilýär. Emma adamlar hem suwa düşüp bilmeýärler. Türkmenistanda howa ysy bu ýagdaý ýam raýatlaryň gaharyny getirýär diýip neşriň maglumatynda edilýär. Türkmenistanda ýylata dengizde suwa düşmek gadagançylygy wagtal edilýär. Geçen ýylyň Tomsonda abada syýahatçylyk zolugynda ýylata dengizde suwda yüzmäge ruhsat berilmändi. Bu ýagdaý Hadar dengiziniň beýleki kenar ýakalaryndaky ýylatly ýerlerde şol sanda Gyýanlyda we Hadarda hem gaýtarandy. Adamlar giýjelerini dengizde suwa düşmäge synançypdy. Hususan da bu gadagançylykdan saplanmak üçin käbirler para berdi. Türkmenistanda şu günler howa 40 gradusa çenli gyzýar.